Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow ýurtdaky korrupsiýany tassyklap ýene bir gezek çykyş eden mahaly Aşgabadyň köçelerinde polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň käbir işgärleriniň ulag sürüjilerine serhoş diýip töhmet atýandygy we olardan para soraýandygy barada Azatlyk Radiosyna habarlar gelip gowşýar. Şeýle polisiýa işgärleriniň biri Toyota Corolla kysymly ulag münýär. Onuň döwlet belgisi 1574 AG. Bu polisiýa işgäri öz wezipesine gowanyp para horlyk edýär. Ol köplenç Aşgabadyň Görogly köçesinde durýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran habarçy ulag sürüjileriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk Radiosynda gurrun edilýän polisiýa işgäriniň şahsiýeti we şahsy gulluk belgisi barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Habarçynyň sözlerine görä bu polisiýa işgäri ulag sürüjilerini saklap, olaryň resmi namalaryny alýar we ýör öňüme düş diýip olary çetki köçelere alyp gidýär. Ulag sürüjileriniň resmi namalary düzü bolsa-da sen nereden gelýärsiň? Sen serhoş. Serhoş ýagdaýda ulag sürýäň diýip hiç ýyly suwtnamasy töhmet atýar. Jüwlerini döktürýär we para soraýar. Sürüjiler meni ekspertizadan geçirip men alkogol içmedim diýse-de sen jerime tölegini bermeli diýip parany bermedik ulag eýelerine resmi namalary ýzyny bermeýär diýip habarçy aýtdy. Mundan başga ol soňky günlerde polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň orsetde öndürilen awtologlar saklap, olary polisiýanyň awtodurologyna alyp gidýändigini we ulag eýelerine 500 manat möçberinde pul jerimesini salýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ýöne polisiýa işgärleri orsetde öndürilen ulaglaryň eýelerine näme üçin jerime salynýandygy barada düşündiriş bermeýärler diýip habarçy sözüni jemledi. Azatlyk Radiosyna bu barada polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň paýtagtdaky edarasyndan we Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden maglumat almak häzirlikçe başartmady. Ýöne bu habar vilayetlarda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň ulag sürüjilerine anyk sebäbini düşündirmeden jerime ýazmaga başlandygy baradaky maglumatlaryň ýa-nyna gawat geldi. 14-nji dekabrda Azatlygyň ýygy-ýygydan vilayetlere sapar edýän Aşgabatly habarçysy prezident Berdimuhamedowyň 4-nji dekabrda geçiren hökümet maslahatyndan soň vilayet häkimlerine regional budjetleri doldurmagyň tärlerini tapmak boýunça dilden görkezme berilendigini habar berdi. Munyň bilen baglykda vilayetlerde polisiýa işgärleri ulag sürüjilerine anyk sebäbini düşündirmeden jerime ýazmaga başlady. Şeýle-de salgyt gullugynyň işgärlerine salgyt töleýjilere jerime salmagyň uğurlaryny tapmak boýunça görkezme berildi diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de paýtagtda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň işgärleriniň ulag eýelerinden para alýandygy baradaky habarlar Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň anny güni geçirilen mejlisinde ýurtda korrupsiýanyň üstüniň açylandygy barada habar berilip, prezident derejesinde hem tassyklanan bir näçe gün soňa gawat geldi. Döwlet heýetçiligindäki türkmen mediasynyň maglumatyna görä, prezident Gurbanguly Berdimuhamedow ýene bir gezek hökümetiň ýokary gatlyklarynaky korrupsiýany bölekleýin boýun aldy. Halkara guramalarynyň hasabatlarynda Türkmenistan dünýäde korrupsiýa görkezüjiler boýunça iň yaramaz döwletleriň hatarynda agzalyp, ýurtda para horlugyň çağalar baglaryndan iň ýokary derejelere çenli giň ýaýrandygy aýdylýar.